Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sellem teslima. Kale vel afdalu en yezbaha zebihatahu udhiyyatahu biyedihi in kana yahsunu zebha ila ahirihi. Indi Musab rahmetullahi aleyhi mundan binada gurbanlygy soýmaklygynda na rakam tarikasy bar, ýagny kim soýsa afdalrak şuny aýdyp berýär. Iň ýagşysy şol eken ki, her kim öz gurbanlyk etjek adam öz gurbanlygyny özi soýsa iň ýagşy we öwlasy şol eken. Eger bir adam özi ýagşylap soýup bilmeýän bolsa soýmanyň tarikasyny, onda ýene birine soýdursadam bolýar wekalatan. Wal afdalu iň ýagşy şul eken ki, en ýezbaha soýmaklygy, udhiýetehu uz gurbanlygyny biýedihi öz eli bilen, eger bolsa şol adam ýagşylap soýup bilýän bolsa. We in kana la ýahsinuhu eger şeýläp soýup bilmeýän bolsa bolsa, onda afdal şul eken ki, ol kömek talap etmeli eken başga birinden. Amma şunçalyga başga biri oňa kömek berse, ýagny ýene biri soýup bermäne gelse soýup berse, Şo piläsindedem mynasyp, ýagşy gep şul eken ki, onda baý şol adamyň özem şoň ýanynda hazyr-u-nazyr dursa ýagşy ekeni. Şonuň ýanynda bolsa ýagşy ekeni. Wa iza istaana bi gaýrihi ýenbagi en ýeşhedeha bi nefsihi. Onda wagty ki başga bir adama sen yşansaňam, onda sen şonuň ýanynda duruşlyk ýagşy eken. Näme üçin Nebi aleýhissalatu wessalam aýtdy, li Fatimata razyýallahu taala anha. Hazreti Fatima pygamberlerimiziň gyzlary Şoňa Nebi aleýhissalam aýtdy ki, Kumi feşhedi udhiýeteki, fe innehu ýagfiru leki bi awweli katretin min demiha kulli zenbin. Nebi aleýhissalatu wessalam gyzlaryna garap aýtdy ki, Tur, ses sen şahit bol, şol gurbanlygyň ýanynda, we takyk şu gurbanlyk soýmaklyk bilen magfyrat etdi Allah tebarek we taala seniň owwal katrasy şu gurbanlygyň ýere daman piläsinde hemme ganlaryň seni hemme Günalaryňy Allah Taala magfyrat etýär diýip, Nebi Aleyhissalatu vesselam gyzlaryna şöyle diýen eken. Gel sen, gurbanlygyň ýanynda dur, şo gurbanlyk etmekligiň sogabynam aýdyp etdik ki soň, şunuň bilen, ýagny gurbanlygyň owwal katrasy ýere daman bilen seniň hemme günaňy Allah Taala magfyrat eder diýdi. Ve yekrahu en yezbahaha el-kitabi. Kitabylar, ke kitaby kafirlere soýdurmaklyk, ana munuň soýmaklygy mekruh bolýar eken, li'ennehu amalun huwa kurbatun we huwa leýse min ahliha. Gurbanlyk soýmaklygyň özi bir amelidir ki, ol sogap iş, kurbat asly, ýagny sogap etmeklik üçin. Ol ähli kitap bolsa, ýagny kitabylar bolsa, sogaba ähli däl olar. We eger bir adam başga biri şoňa emr etse, Soý diýip, onda soýmaklyk jaýyz eken, li'ennehu min ehliz-zeka. Elbetde ki, ähli kitaplaryňam soýan närsesini iýmeklik bolsa dürüst. Şo sebäpden onda jaýyz eken şoňam soýmaklygy. We kurbat bolsa kaýym okalýar, kaýym bu ýerde kaýym bolýar eken bi inabatihi şonuň kaýym makam bolmaklygy bilen we niýeti bilen. Bi hilafi ma iza amara lil mejusi. Amma mejusi bolsa ki ähli kitapda bilkul bir dehri kafir, Aslan Allany tanymaýan müşrik we mejusi kapyr bolsa, ana olaryňky onda ony iýmeklik, ony soýdurmaklyk dürs däl. Onuň soýanyny iýip bolmaýar. Li'ennehu leýse min ehliz-zeka, olar aslan soýmaklygyňam ählinden däl, olaryň soýmagy soýan närsesi haram bolýardy. Fekana ifsadan fes onda oňa soýdurmaklyk gurbanyňy gurbanlygy pasyt etmeklik diýiň mukemmel soň halas gurbanlyk bolmaýar ondan. وإذا غلط رجلان فذبح كل واحد منهما أضحية الآخر أجزى عنهما ولا ضمان عليهما. Indi bu ýerde ýene bir närseni aýdyp berýär bir mesele. Meselen iki adamyň ikisiniň gurbanlygy dute, ýalňyşyk ol onuň gurbanlygyny soýup goýupdyr, ol onuňkyny soýup goýupdyr. Ol onuňkyny soýupdyr, ol onuňkyny soýupdyr. Ana şo rakam eden piläsinde ikisi hem munuň soýany onuň gurbanlygy bolmaly, onuň soýany onuň gurbanlygy bolup, ikisi tarapyndan hem şu gurbanlyk dürüst diýär, jaýyz diýär. We birek-birege tawan-dam ýok muňa diýär. We hada istihsanun, ana bul istihsan bul özem. Istihsanan şul ki bu ýerde ikisiniň hem gurbanlygy boldy we ikisi hem meselem bul ol adamyň goýnuny soýdy eken diýip muňadam tawan ýok, bu ýaňkysynadam tawan ýok, ikisiniň hem gurbanlygy boldy diýär. وأصل هذا أن من ذبح أضحية غيره بغير إذنه لا يحل له ذلك هو ضامن لقيمتها ولا يزيه من الأضحية في القياس. Asly bolsa diýen ki, ýagny bir adam başga biriniň gurbanlygyny soýsa, özem biduni ijaza. Şul iş bolsa şuňa şu soýmaklyk şul adama dürüst-dä, halal däl şul diýip. Onda şol adam näme iş etmelinde şu gurbanlygyň tawandyny bermeli şuňa diýip. Ol jaýyzam bolmaýar oňa diýip. Gurbanlykdan hem bolmaýar bul diýip. Amma kyýas ana kyýasan şul diýip. Asly kyýas şul. Kyýas şul ki bir adam bir adamyň gurbanlygyny bidun izin, ijaza alman durup soýsa, onda şol soýan adam ol gurbanlygyň eýesine tawanyny bermeli, onuň gurbanlygynyň deregine dem ötmeýär bul diýip. Imam Zufar rahmetlahi şo diýýär. Amma istihsan bolmasa aýtýarlar ki jaiz şul diýýär. Kitapda aýtýar ki bu jaiz bul diýýär. Wala zimana ala zabihi. Soýan adamyň üstüne tawan dem ýok, istihsan bolmasa şul dürüst bul diýýär. Ana billeriň kowlumyzam şol eken. Indi kyýas Aý kyýasda ha bul dürüst däl diýip aýtdy. Näme üçin ennehu zabaha şata gaýrihi asjahati ki başga biriniň goýunyny bidun ijaza soý goýdy. Onda bul adam tawan beredi näbelli ýere. Feýezminu fesunu tawandan berer, dürüsem däl bu diýip. Kema hüsýaniki iza iza zabiha şatan ishtaraha al kassab. Meselem bir kassap goýuny men soýjak diýip aldy mana şu gün bazardan. Häli ol erte soýjakdy. Kassabyň şol goýuny soýjak diýip alan goýunam bolasyn. Şony ýene biri şol kassapdan bir ijaza soýup goýsa, kassaba tawan bermeli şol. Ana şona tawan bermeli. Onda bulam şo rakam gep boldy bul diýýär. Ana kyýasan şo boldy bul. Düşdüňiz? Amma istihsanan bolsa bul dürüst diýdik. Näme üçin? Waj istihsan şol ki enneha taayyanat lizzabhi. Azhati ki şol gurbanlyk etjek diýip bolsa, şonuň näme mutaayyan boldy bul diýip. Şol adamyň gurbanlyga, ýagny gurbanlyk etjek men diýip taýyn etmeklige şuna delalet etdi ki şul soýuljak üçin şul. Misli soýuljak üçin mutaayyan boldy şul. Näme üçin soýuljak üçin mutaayyan boldy? Azhati ki muny gurbanlyk üçin taýyn etdik. Hop, hatda wajaba aleyh, hatda ki şol adama wajib indi şony gurbanlyk hem etmeli şun bi aýnyha şunuň özüni fi aýýamin nahr şu gurban şu günde. We mekruh bolýar ýubaddila biha gaýraha. Başga birini öwürmeklik şu gurbanlyk günde hatda mekruh bolýar. Onda hu bu şol indi soýuljak gurbanlyga taýýar boldy bul diýär. Onda fasaral maliku musta'inan bi kulli men yekun ahli zabhi. Onda diýär güýäýin ki ýaňky gurbanlyk etjek men diýip gurbanlyga äkel goýan adam Hamala delalatan her bir adamy ki şu gurbanlyk soýup bilýänmasa, şondan özüne kömek talap eden ýanak gep bul diýär. Her wagt onda kim soýsadam ijaza diýen ýanak gep bul diýär. Azinen lehu delalatan. Delalatan onda her kimge ijaza boldy bul diýär. Li'annaha tafutu bi madi ayyamil bi madi hadhihi al-ayyam jihati ki şol günler ötse, hatta şol gurbanlygy Ötüp gitjek, wagty ötse soň hala onda dürüst boljak-da, fawt boljak gurbanlyk şu sebepden onda hamala her kimedem ijaza diýip goýan ýanak gep bolýar. We şaýat ki ajiz galsa ikamatiha li awarizin haýsy bir aryz sebepli şony soýmaklykdan özi ajizem galsa galybir fasara kama iza zabaha şatan şaddal kassabu rijlaha. Onda bunuň meňzeşligi şoňa meňzeş boldy diýýär ki, bir kassap Goýny alan, aýagynam bolsa daňan, indi sallahhana eti soýjak bolyp dute. Şo pläsinde ol gepe güýmenip durup-la ýene birjik soýdy. Ana bir akam bolsa bolsa muňa tawant ýok soň. Onda gurbanlygyňkam misli şoňa meňzedi bul diýýär. Buňa meňzäni ýok diýýär ki meselem ony kassap alan bolsa häli o öýünde örtüp goýan bolsa o rakam däl bul diýýär. Hamala kassap aýagyny daňyp soýjak pläsinde ýene bir soýup berse onda dürüst diýýär bu şu rakam diýýär. Onda bir adam aýtsa ki Hop, bula-ha onda mustahap emir galdy indi bu ýerde. Näçe her kim özi soýsa mustahap şol te. Ol emir fawt boldy mundan diýse, onda hop, bul aýtdy ki, onda bul adam razy bolmaz däl muňa. Fe in qil feseger aýtsa ki, yafutu fawt boldy bul adamdan bir emri mustahap we huwa ayyazbahaha bi nefsihi özüniň soýmaklygy. Ýa-da ki ýanynda şahit bolup durmaklygy. Fela yarda bihi fes onda bul adam muňa razy bolmaýar, bir mustahap terk boldy bu biçareden diýse, Onda jogap berýäs ki, Ýahsulu lehu mustahabbani, başga iki mustahabby ahar böre tapyldy. Biri näme? Seýrulatuhu mudhiýan lima aýýenehu. Biri şul ki, şol näsäni ki bul adam gurbanlyga çekdi, taýyn edip goýdy, hu buhu şonuň özi soýuldy. Eşitdiňiz? Wa kawnihi muajjalan we ikilenji ýagşy işem börde bu boldy ki, gyssanyldy özem. Mana bu gün ýa erte diýilip görmedi gurbanlyk, gyssanyp derrew soýuldy. Ana bul iki işem mustahapdy. Onda bul adam ýazy bolar muňa diýýär. Ve li ulemaina rahimehullahu taala min hadal jinsi mesailun istihsaniyetun. Indi bizleriň ulemalarymyzda şul jinsde kança sany şol mesail istihsaniler bar. Indi ony aýdyp berýär. Ve hiye ol kaýsy enne men tabaha lahma gayrihi bul bir. Meselem bir adam bir adamyň göşe meselem bişiriljek üçin alynýar. Hatmen göş halky başga iş edilmeýär, bişirilmeli şona. Bir adam biduni ijaza başga biriniň göşüni bişirip goýdy. Bul bir. Ýa bir adamyň gallasy tuty Meselem, hyrmanda ýa gaba taşlap goýan ekeni. Muny alyp gitdi-de wagt Asiýa edip un edip goýupdyr bul. Bundan bir ijaza. Bul iki. Aw rafa'a jarratahu fankasarat. Ýa bolsa bir adamyň küýzesini. Göterip her äkitjek boldy, ondan bir ijaza. Bolmasa şol adam şuna gidip barýar. Bul näme şeýtdi küýzäni döwýe koýdy, iki boldy. Ýa bolsa inim meselen bir adamyň namesiniň üstüne ýük ýükledi. E, meselen dabbasyny ýani ulagynyň üstüne. Bul ýolda meselen aýak taýdy ýykyldy, döwüldi, heläk boldy. Ana şularyň her biri hiç haýsynda-da bolsa eýesi bolsa emr eden ýokdy. Ana şular tört suratynda-da munda şol eden adam tawant bermeli şuňa. Şol eden adam näme iş etmeli? Tawant bermeli. Ine bulunda men tabaha bir adamy ki bişirse lahma gaýrihi başga biriniň göşüni bişirip goýdy. Aw tahana hintata ýa bolsa tah hop näme iş etdi? Asiýa ertip un edip goýdy bir adamyň bugdaýyny. Ýa rafa'a jarratahu ýa göterdi onuň küýzesini göterdi-de felkeseret bes döwüldi. Ýa bolsa hamala ala dabbatihi onuň ulagynyň üstüne ýük ýükledi. Fa'atabat bes onuň helak boldy. Kullu zalika bi gayri emril maliki we zamasa şoň eýesi hiç haýsynam emr eden ýokdy. Göşüň eýesi emr eden ýok, amma şu göşi bişirip-ä bişirjek ol. Sen biduni ijaza baryp bişirip goýduň. Ýagşylyk etjek ýanak bolup. Ýa bir adamyň, meselen, gaba taşlakly duran bugdaýy bar, şony da ahyram asýar etip un edip iýjek ol adam. Lekin sen onu bidun ijaza etdiň nälinim, un edip getirip goýduň. Ana bu suratlarda onda bul adam tawant bermez şoňa. Bul bir surat. Ana wala wada'al maliku al-lahma fil qidri wal qidra ala al-kanuti wa khalu hataba tahtahu bul bir surat. Indi bir adam eger bir rakam eden bolsa bolsa, Ýaňkylarda tawant bar indi. Ýa bir rakam eden bolsa bir adam meselem göşdi alyp geldi. Göşdi bolsa dograp gazana goýdy. Hä? Gazanyň içine taşlap goýdy. Gazanam bolsa inim meselem ojagyň üstüne goýan, ojaga da bolsa ot ýak goýan. Bir kükürt çaksyn indi bişjek şol. Şo piläsinde başga biri geldi, bidun ijaza muňa kükürt çöp ýaky goýberdi. Ana munda muňa tawant ýok diýen. Onda muňa tawant ýok indi diýen. Bul bir surat. Aw ja'alal hintata fi dawraqi wa rabata dabba alayhi. Ýa bolsa ýaňky bugdaýy Asyýanyň doluna taşlan. Degirmendaşyň doluna taşlan. O degirmendaşam bolsa düýe bile aýlaýar ekenler, meselem. Düýänem bolsa taky goýan. Indi bir gamçy uryp aýlap, şony un etjek özä. Şo rakam edip duran pläsinde bir adam dabbany ýaňky ulagy aýlap goýberdi, aýlap un boldy. Ana muňadam tawant ýok diýen. Bul iki boldy. Aw rafa'al jarra wa amalaha ila nefsihi. Indi bir adam şu ýaňky küýzäni göterjek bolýar, göterip bilen ýok. Göterjek bolýar, göterip bilen ýok. Şo pläsinde siz bardyňyzda, Ony arkasyna göterdi goýberdiňiz. Ana bul döwüldi. Muňadam tawant ýok. Aw hamala ala dabbatihi fasaqata fit tariq. Ýa bir adam meselem haltegine, ýa eşegine, ýa atyna ýük ýükläpdir. Ýoluň üstünde agdarypdyr. Ýa motosikline ýük ýüklän eken, ýoluň üstünde agdaran eken. Ana onda bardyňyzda siz munuň ýüküni ýükleş goýberdiňiz. Ýaňky ulagynyň üstüne bul ulagy ýykylyp aýagy döwüldi. Ana bu suratlarda tawant ýok muňa. Düşdüňiz? Indi şuny aýtýar, Wela wada'al maliku, eger goýan bolsa bir malikiň özi al-lahme göşüni fil qidri gazana taşlapdyr, hop seýläp, wal qidre gazana bolsa al kanuti şu ataşdanyň üstünde goý goýan kanunyň üstünde kanun wal hatab tahtahu oduny bolsa aşagyna typ goýan indi otlajak. Bul bir surat. We aw ýa bolsa aw ja'al al hintata bugdaýy bolsa taşlapdyr eken, ýaňky asýanyň ýan doluna taşlan, wa rabata dabba aleýhi ulagam bolsa indi şoňa hop takyp goýan. Haýdalsyn indi Näme şartda un boljak? Aw rafa'al jarrata we amalaha ileýe ila nefsihi özüne tarapyny göterjek bolup peti şöpüläsini göterdi koýberdi ýaňky küýzesini aw hamala dabbati fesakata fit tariqi ýager munuň ýaňky hop ýüki ýolda agan eken bu adam ýükleşdi ana bu tor suratynda ýaňky gazanyň aşagyna faukada hop huwan naru fihi ýagny ýaňkynyň aşagyna ot ýak goýberdi. Fatabahahu pes bişirdi. Bişi galdy. Aw saqa dabba fatahanaha. Ýa bolsa ýaňky ulag daňkylduty, o meselem juwaza ýa ýaňky asýa. Muny haýda goýberdi. Munuň bile bunuň bugdaýy un bolup galdy. Aw anahu ala raf'il jarra. Ýa bolsa ýaňky küýzäni göterjek bolup göterip bilmän otyrdy, arkasyndan göterişip goýberdi. Fankeseret fes döwüldi fima beýnehuma ikisiniň ortasynda. Ana bu suratda. Aw hamal ala dabbatihi we saqata fa'ataba. Indi eger Ýaňkynyň dabbasy üstüne ýükleşdi, ol mysalynam ýykyldy. Şu ýaňky masakatany üstüne nämäniňki, meselem, ýüki agan, şu ýüki agan ýüküni ýükledi. Fa'atabat bes ýaňky dabba helak boldy. La yakunu zaminan fi hazihi suwar. Bu suratlaryň hiç haýsynam tawant bermezler istihsanan. Näme üçin li wujudul izni dalalat al jahatiki, bu ýerde dalalatdan ijaza bar muňa diýýär. Iza sebete hada, ana wagty ki şu rakam boldumy, nekulu bille aýtýas ki, fi meseletil kitab, ýaňky kitabyň meselesinde dam aýtýas ki, zabhu kullu minhuma hop udhiýetehu udhiýete gaýrihi bi gaýri iznihi sariha hop sarihan fehiýe hilafiýetu zufar bi aýniha. Ana indi bu ýerde onda ýaňky bir adam ki bir adamyň goýun malyny soýdy, özem biduni ijazeyi sarih. Sarahaten al meňkini soý diýip ijaze berenem ýok. Te. Üstün ana hilafam bolsa şondun de. Imam Zufar rahmetullahi aleyhiniň kıyasy ki, hop, kıyas, näme, hilafy. Amma istihsan bolsa kema zekerna feyahuzu kullu wahidun minhuma masluhatan. Indi istihsan bolsa imtinany ki zikr etdik bile bul dürüst diýip aýtdyk. Onda dürüst bolsa näme iş etmelinde? Feyahuzu kullu wahidun minhuma masluhatan min sahibihi. Bul adam munuň goýun soýup goýupdyr, ol onuň goýun soýup goýupdyr. Indi näme iş etmeli? Ýaňky goýunlary soýuklygyny alyş etmeli. Her kim öz goýnuny alyp gitmeli. Ana şeýi boldy ikisiniň hem gurbanlygy. Ikisiniň hem gurbanlygy sehi boldy. Hop. Ve la yudamminuhu hiç haýsam birek bireginden tawan da almaly dälindi. Li'ennehu wekilehu erjehati ki ol onuň wekili boldy soýmaklykda, ol onuň wekili soýmaklykda boldy delalatan. Fe in kana kad akala eger indi bular alybam gidipdirler öýüne. Dograp, muny bir gazana taşlap, her haýsy bir iki kül ýanyny iýipdirlerem. Ondan soň bildiler ki, kelläni görse, ular öz goýny da, bular palanyň goýny, olar oňky ekeni, soň bil galdylar. Onda näme etmeli ekeni? Fe in kana kad akala we takyk eger bular iýen bolsalar, summa alima, ondan soň bilseler, onda fel yuhallil kullu wahidin minhuma sahibehi. Onda bolsa her gaýsy birek birini razylaşmaly diýen. Göçler pes agyşmaly. Onda razy iýenimiz bolsa razy bol diýişmeli eken birek bire bilen. Onda ikisiniňkem jaýyz bolýar eken. Li'ennehu zirainki law at'amahu fil ibtida yajuzu. Al-jihati ki bir adam sen özi şonuň öz şahsy goýuny bolsadam şony soýup başga birine iýdirmeklik dürüst. Eger baý adam gelsedem gurbanlykda goş berýärsiň iýip oturýar. Onda hamala şol akam bolupdyr dene. Onuň goşundan ertip öýünde bişirip iýipdir nusgy ýok diýýär. Misli we in kana eger şol adam baýam bolasyn şonda nusgy ýok. Fekeda bulam şol şekilde yuhayyru fil intiha. Onda özi bişirip özi ýenem bolsa seýşil diýýär. We in teşaha eger indi jenjel etdi bular. Hulasa sen meň ma goý göçdüm munçasyny iýipsiň, ol aýtdy munçasyny iýipsiň. Hulasa men tawan aljak, onda tawan aljak. Ikisem jenjel etdiler. Onda bolsa ikisem tawan bermeli indi. Meselem, bulam munuň göçdünden bir 3 kilo ýanagyny iýen eken. Olam meselem 2 kilo ýa 3 kilo ýanagyny iýipdir. Onda bulam tawan aljak diýse şo ýanky iýen göçdüniň puluny muňa bermeli, ol munuňkyny muňa bermeli. Indi näme etmeli? Ana jenjeliň kemaýsy. Indi bolsa ikisem ýanky pul bolsa sadaka etmeli indi. Pullar bir sadaka etmeli. Näme çünki şu göçdüni satan ýanak gep boldy. Göçdi satsaňam şo puly sadaka etmeli. Bulam şo rakam boldy diýýär. Eger jenjel etse bular, ýagny ikisem birek bilen razylaşmasalar, fa kullu wahidin minhuma onda her birekleri tawan bermeli eken biýankysyna kymata lahmihi şu göçdüniň kymatyna. Summa yetasaddaka ondan soň masalynym sadaka etmelinde. Bitilkel kymat şu da kymatyny hemmesini sadaka ederinde. Li'enneha bedelun al lahmi jihati ki şu göçdüň bedeli boldy bu. Bulam onuň göçdüniň Tawandyny berdi, olam oň göçdüni tawandyny berdi-de. Razylaşmadylar dene. Ana onda bolsa näme iş etmeli ekeni? Onda bolsa ikisem pul edipjik pulunam sadaka etmeli soň. Aý iki gurbanlyk eden ýa bolar dene. Fasara hemçilen iki aýlandy bul diýe misli kema lew ba'a adhiya hemçilen iki bir adam şu göçdüniň nämesinden gurbanlygynyň göçdüni satsa, satsa şu pulunam sadaka etmeli bulam şu rakam boldy. Ve hâzâ li'enne tadhiýe lemma wakaat an sahibihi. Jihati ki ol gurbanlygyň her wagtda maki waky boldy biýanky sahibi tarapdan kana lahmu lehu onda göçdem şoňky boldy denendi-de. Ve men atlafa bir adamy ki talaf etse go lahmu udhiyeti gaýrihi başga biriniň gurbanlygynyň udhiyamesini göçdüni talap etse kana hükmü onda hüküm şu şekillek bolýar. Bulam şo rakam boldy. Ve men asibe şaten fadahha biha zamina kıymatiha jaza an udhiyetihi. Bir adam bir adamyň biri goýnuny basyp aldy elinden. Bir adamyň goýnuny basyp aldy, gurbanlykdan bir küne ol özem. Soň bolsa ertedäniň şu basyp alan goýnuny gurbanlyk etdi bul. Indi şul adamyň gurbanlygy seými seýdämi bular diýip gurbanlygy seý diýär. Maçan şonuň tawanyny berse ýaňky adama gurbanlyk etdi, edenden soň tawanyny berdi özem. Şu gurbanlygyndan seýi boldy. Amma gurbanlygy dürüst boldy bu mana ki gurbanlyga dürüst boldy. Lekin bul eden işi ýaman ketdeken günah iş etdi bul. Bul eden gasypy ogurlyk da, gasyp zordan basyp aldy. Bul ketde günah işa boldy. Şötmekligi bir adamyň malyny basyp alyp gurbanlyk etmeklik şeriatda hiç nuksy ýok diýende bul. Şödübem edat adam gurbanlygyň deregine ha ötdi, gerdenden sakyt boldy lekin gaty bir günah iş boldy. Ony şu basyp almaklyk özi günah. Näme üçin aslan bolsa bir adam bir adamyň närsesini gasp edip alsa, meselem mana şu mobaýly bir adam bir adamdan gasp edip oradan aldy. Alyndy şunuň her wagt. Tawa, meselem, bula bula hala mun döw diýä bir işitdi, ýok etdi. Meselem, bir aýdan soň şol adamyň tawandyny berse, şo gasyp edip alan güni şonuň tawandyny beren ýany bolýar. Şo güne eýe bolýar soň bula. Bul adam şu şunuň tawandyny beren günde belki gasyp alyp alan güne eýe bolýar. Onda bir adamyň goýundan bir adam meselem gurbanlyga bir hepde galan pula basyp aldy. Gurbanlyk gün soýdy, ertesi baryp bolsa şonuň tawandyny berdi. Tawandyny berse onda şo basyp alan gün şo gurbanlyga malyk bolýar bul. Onda soýmazdan owwal hamala malyk bolan ýanak boldy. Şo sebepden öz goýnuny soýan ýanak boldy bul. Amma günasy bar bul işiň. Ana eger onda bir adamyň ýanynda bir adam malyny amanat goýup giden bolsa bolsa, bul amanat maly soýup Gurbanlyk edip soň tawandyny beralmen diýse ana bul gurbanlyk bolmaýar. Näme üçin? Amanat bolsa bar, oň tawandyny berse şu tawandyny beren gün malyk bolýar bul. Tawandyny beren gün. Gurbanlygyň ertesi berdimi, soýandan soň malyk boldy. Onda soýan piläsinde başga biriniň maly eken bul. Şol sebäpden ol bolsa dürüst däl. Wa men gasaba bir adamy ki basy basyp alsa şata bir goýunyny fes soýsa şonuň özüne tawant bermeli eken onda şu eýesine wajaza an udhiyatihi onda jaýyz bolýar şul adamyň gurbanlygyndan. Amma jaýyz bolýar diýeni gurbanlyk gerdeninden sakyt boldy. Bul işiň özi şeriatda dürüst diýen däl ol lakin. Bir adamyň malyny gasp edip almak haram iş däne. Liannehu zira ki bir adam malyk bolýar eken bisabiqil gasby. Gördüňiz şol puly berse gasp eden güni hamala şuňa eýe bolan ýanak bolýar. Mihilafi ma lew awdaa. Eger bir adam bir adamyň ýanynda wediat goýup giden bolsa amanat. Şatan bir goýny. Fes ol adam ony soýup goýdy, gurbanlyk etdi. Ana bul gurbanlygyndan dürüst bolmaýar. Liannehu ziraýyn ki ýazminuhu bizzebhi. Ol adama tawant bermeli näme üçin? Şony soýanlygy üçin. Onda soýandan soň tawant berse, soýan piläsini özüňki dä bul üstüne. Onda fes sabyt bolmaýar ki milkiň özi lehu şuňa, megerem ba'de zebhi soýandan soň malyk bolýar o. Soýandan soň malyk bolsa bolsa onda soýan piläsinde başga biriniň malyny soýup goýan eken. Onda şo sebäpden Ol bolsa gurbanlygyndan dürüst bolmaýar ekeni. Wallahu a'lam. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.